Soňky ýyllarda gahrman arkadagymyň başyna başlan hemde milli ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlaryny öz içine alýan geň göçerli özgörtmeliň hormatly prezidentimiň ýol başçylygyny üstünlikli durumşa geçirilmegi netijesinde Türkmenistan ykdysady taýdan kuwwatly döwletlerden birine urildi. Şunu dürli urlarda gadanylýan ägirtuli üstünlikler mähriban watanymyzyň ähli urlar boýunça sadlaşykly ösüş ýoluna düşendigini görkezýär. Bu ýerde guralan giň möçerli sergi onu beýan edilýän maglumatlar Türkmenistanyň täzeçil ýörelgiler esasynda okuny ösýänliginiň nowatdaky beýanyna urildi. Munyň özi hormatly prezidentimiň ýol başçylygyna amal aşyrylýan döwlet siýasatynyň mähriban watanymyzyň ykbalyna, geljegine bolan jogapkärçiligi has aýdynlygy bilen düşünýän ýaşlaň hemme taraplyň esasy gollanylýanynyň suwutnamasydyr. Sergiň 3-nji gününde onu görmäge gelýänler sergi bölümlerine aýlanyp bu ýerde ýerleşdirilen diýwarlyklar bilen tanyşdylar hemde döwlet ösüşine ýaşlara möhüm ornuň değişikligini aýratyn nagtadylar. Sergiň täzil bayramçylygynyň uly dabaralary bilen garşylanýan günlerine geçirilmeginde çoňur many bar. Munyň özi ykdysadyýetimiziň podoklarynyň ýylyň dowamyna gazanan üstünlikleriniň aýdyň beýanyna urildi. Ýurdumyzyň sadlaşykly ösüşini, mähriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygyderli ýokarlanmagyny üçin etmegi möhüm wezipe hökmüne kesýetlen hormatly prezidentimiz Türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyzyň başyna başlan durmuş ykdysady we demokratik özgörtmeler uguruny üstünlikli amal aşyrýar. Şeýlelikde öňde durýan wezipeler we beýik maksatlar ýokary derejede amal aşyrylýar. Bu bolsa döwletimiziň anyk ykdysady strategiýa esaslanýan hemde halk hojalygynyň podoklaryny hemme taraplyň ösürmegi esasy ugur edilýän döwlet siýasatynyň rowaçlyklary betlenýän görkezýär. Ykdysady görkezjiler jeme içerki önümiň ýokary ösüş depini ýurdumyzyň ykdysady we senagat taýdan kuwwatly döwleti öwrülendigini aýdyn edýär. Munyň özi ýurdumyzda senagat önümçiliginiň möçeriniň daşar tögda dolanşygynyň mukdarynyň ýygyderli artýanynyň aýdyn suwutnamasydyr. Ýurdumyzyň jemgyýetçilik syýasy, ykdysady, medeni we sport durmuşynyň esasy wakasyny öwrülen giň möçerli sergi diňe bir ýylyň dowamyny gazandan üstünlikler görkezmek bilen çäklenmän. Eýsem ol ýaşlyň döwlet dolanýan tüzümini eýleýän ornuny kesýetlemekde ähmiýetli bolan meýdança öwrüldi. Şuna bilen baglykda paýtagtymyzda ýaýbanlandyrylan giňermli sergide ýurdumyzyň ähli urlar boýunça gazanýan üstünlikleri, ýetilen sepetleri öz beýany tapdy. Şunu ýaşlaň ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan özgörtmeleň durmuşa geçirilmegine işçän gatnaşýanlyklary aýdyn görünýär. Söwda senagat idarasynyň binasynda ýaýbanlandyrylan sergiň çäklerini ministrlikler we podoklyň dolanýarys idaralarynyň döwrewap mahabat injamlary bilen injamlaşdyrylan köp sany ýürüteleşdirilen diýwarlyklary, podoklarda gazanýan üstünlikleri hemde olaň önümçilik kuwwatlykları bilen tanışmaga mümkinçilik berdi. Häzirki döwürde genç nesiller halkara ders olimpiadalaryna, dörüjülük bäsleşiklerine, sungat festiwallaryna we sport ýarışlaryna ýokary netijeler gazanmak arkaly öz okyp başarnaklaryny açyp görkezýärler. Olar döwlet we hususy düzümlerde üstünlikli zähmet çekip, milli ykdysadyýetimiziň ähli podoklarynyň okunly ösüşine işçän gatnaşýarlar. Ýaşlaň dürli urlar boýunça ýylyň dowamyna gazanan üstünlikleri şu edeki köp urly sergide giňden beýan edilýär. Garaşdyrlyk ýyllaryna durmuşa geçirilen düýpli özgörtmeler ýurdumyzyň keşfini tanalmaz derejede özgörtdi. Dürli uğurlarda gazanylan ägirt uly üstünlikler döwlet ösüşine, häzirki zaman usullarynyň ulanylýanyny äşkar edýär. Şunu hormatly prezidentimiň ýol başçylygyna amal aşyrylýan döwlet siýasatynyň mähriban watanymyzyň ykbalyna, geljegine bolan jogapkärçiligi has aýdynlygy bilen düşünýän ýaşlaň hemme taraplyň esasy gollanylýanynyň suwutnamasydyr. Ýurdumyzyň sadlaşykly ösüşini we mähriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygyderli ýokarlanmagyny üçin etmegi möhüm wezipe hökmüne kesýetlen hormatly prezidentimiz Türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyzyň başyna başlan durmuş ykdysady we demokratik özgörtmeler uguruny üstünlikli amal aşyrýar. İçin ýagdaýda taýýarlanýan anyk ykdysady strategiýa we halk hojalygynyň öňde barça podoklaryny hemme taraplyň ösürmek uguruny edilýän tagallalar dünýä ykdysadyýety üçin çalşyrmly bolan döwürde Türkmenistana jemmi içerki önümiň ýokary ösüş depgini, senagat önümçiliginiň möçeriniň, daşar sowda dolanşygynyň we haritlaň hemde hyzmatlaň içerki bazarlardaky narhlarynyň durnuklygyny üçin etmegi mümkinçilik berdi. Jemgyýetçilik syýasy, ykdysady, medeni we sport durmuşyna bolup geçýän dünýä ähmiýetli möhüm wakalar garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň halkara çäreleriniň geçirilýän merkezi hökmündäki derejesini ikrar edýär.
Şuna bilen baglykda paýtagtymyzda ýaýwanlandyrylan giňerimde sergide ýurdumyzyň äkli urlar boýunça gadanýan üstünlikleri we ýetilen sepetler öz beýany tapdy. Şunday ýaşlaň ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan özgörtmeleň durmuşa geçirilmegine işçen gatnaşýanlyklary aýdym görünýär. Häzirki döwürde gahrman arkadamyzyň başlangıjy bilen ýurdumyzda milli demokratiýa baralanýar. Şunu mähriban watanymyzyň beýik geljegini gurmakda ýaşlara aýratyn ornuň değişikligini bellemek gerek. Ýurdumyzyň ýaş raýatlarynyň jemgyýetimiziň we ykdysadiyetimiziň durmuşyna has içgin aralaşmagy, ýaýwanlandyrylan giň göçerli özgörtmeleň üstünlikli durmuşa geçirilmegine goşun toşmaklary üçin degişli şertnamalaryň hukuk bünyady berkidilýär. Arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylynda ýurdumyzyň dürli günjeklerini, milli ykdysadiyetimiziň ähli pudoklaryny ýerine ýetirilýän işleň jemlerine bagşlanan sergide berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň nusuluk nişanyny urulan Arkada şäheriniň häkimliginiň diwarlygyna möhüm orun berilipdir. Ol sergiýe gatnaşanlarda uly gyzyklanma döretdi. Şeýle hem ýurdumyzyň Sewda Senagat Edarasynyň binasyny ýaýwanlandyrylan sergiň çäklerini ministerlikleň pudoklyň dolanýyş idaralarynyň döwrewap mahabat injamlary bilen injamlaşdyrylan köp sanly ýürütülüşdirilen diwarlyklary, pudoklyň üstünlikleri we kuwatlyklary tanyşdyrmak ýurdumyza önerilgen içerki we daşarky bazarlarda uly islegden peýdalanýan önümleň giň görnüşleri, şeýle hem hyzmatlar ulgamynyňky teklipleri tanyşdyrmak üçin netijeli meýdança öwrüldi. Arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar ýyly münasibetli gurulýan sergi öz işini dowam edýär.